Öňem bir pähmdar okuwçylaryna sowra berýär. Näçe adamlar söwüşen wagtlary seslerine bat berip gaty ses bilen gürleşýärler. Ona okuwçylar bir jogap berýär. Sebäbi olar baharlanan wagty özüne bolan kontroly ýitirýär. Ona pähmdar täze sorar. Özüne kontroly ýitireni bilen olar gapdalyna duran adamlar bat sesle gürlemek näme gerek? Olar bir eşdilýärler, aý boş gürläne dedi. Täze sorar. Ona okuwçylar emmesi dymşy oturýarlar, jogap tapanoklar. Şonda pähmdaryň özi sebäbi adamlar söwüşen wagtlar olaryň kalplary bir-birinikinden daşlaşýar. Kalp näçe daş bolsa bular sesleri bir-birine ýetirjek bolup, gaty ses bilen, baty ses bilen gürläp başlaýarlar. Emma ünsök görüň, eger adamlar gowurşýan bolsa, hiç asanam olar gygyrş gepleşýärler, ýoş ses bilen gürleşýärler. Eger söýüşýän adamlar bolsa, olar has mulayim ses bilen gürleşýärler bir-birine. Söýgüleri dağa aşyp, çenden aşy söýüşip başlanýardan soň näçe wagtlar bile bolan adamlar olary käwagtlar gürlenip berekkä. Olar diňe göz bilenem düşmüş bilýärler. Netijäni özüň çykaryp. Öňem bir gezek iki sanda ýolok şol gidip barýarlar, bir zadyň üstüne jedelleşip bir beýlekini urýar. Ýa-ni urlan dostum gahar yer pişsa gurulyan nokta çägäň ýüzüne bugün dostum meni urdu diýip ýadyr. Günlerde urun ýene de iki ýolokçy bolany öňlerinden köl çykyp bular suwa düşýärler. Şonda ýanky urlan dosty suwa garp bolýar. Beýlek uran dostum muny halas edýär. Ona ýanky garp bolan dosty çykýardy daşyň ýüzüne bugün bolsa dostum meni halas etdi diýip ýadyr. Ýanky halas eden dosty sora berýär. Dost, näme üçin beýtdiň? Men sen uran wagtyma çägäň ýüzüne ýazdyň. Men sen halas eden wagtyny daşa ýazyp oturýarsyň, hikmeti näme düşünmedim diýip sora berýär bolyn, onda urlan dosty jogap berýär. Durmuşda edilşler ýaly, haçan biziň göwnümizde degilenne, onu biz çägäň ýüzüne ýazan ýaly diýip ýazmaly. Çünki şemal gelip çägäň sowurýardy, ýazylan zady pozup bilýär. Emma bize edilen ýaşylyklary daşa ýazan ýaly diýip ýazmaly. Onda bolsa hiç ýyl şemalym, suwum daşa ýazylan ýazgyny pozup bilmez diýip jogap berýär. Netijäni özüň çykar. Öňem bir ýaşly öýünde sygyr öldüripdirdi. Ogluny bar dogan garnaşlar, tanışlyşlar, goňşular hemmesini çağır bugün toý edeli bir sygyr ýerlik tawsyryk beripdir bolýan. Oglum bolýa diýip çykyp gidipdirdi. Köçe baryp köçe aýlanyp adamlar kömek edin kakam öýünde pajar boldy. Söndürmek adam gerek diýip gıygyryp çykypdyr bolýan. Şonda hakykatdan kömek etjekler çykypdyr. Bile alga gaýdypdyrlar. Köpsem eşitmedik filan bolup çykmandyrlar da öýlerinden. Elen akşam oturupdyrlar, iýip içipdirler ýanky gelenler bilen. Şonda kakasy ogluny sorapdyr. Oglum, men hemmesini çağırdyydym bolýan. Bärde hemmesi görnen oksaňam ulan sünnäklen köpüs meniň tek birinji gezek görýän adamlar. Hani beýlekler nerede diýse, ol jogap beripdir. Haky bular biziň öýümizde pajar bolan ýagdaýyna kömek eljek adamlar şular diýipdir. Netijäni özüň çykar. Öňem bir gezek okuwçylar pähmdaryň ýanyna baryp, "Pähmdar, näme üçin adamlar öz aralaryny uruşýarlar, bir-biri bilen dawa jenjellik edýärler? Yani agzy birlikde ýaşap bolmaýan kamydamy uruşman" diýip sora öpdirler. Onu pähmdarlary bir bankan alypdyrdy, bankanyň içinde 100 sany gara garynja, 100 sany sary garynja salypdyr. Onu okuwçylaryna diýipdir, "Seredin, şular öz aralaryna uruşman, her kim öz işi bilen gezip gördükdir." Okuwçylarym muny görüpdirler-de tasdiklapdyrlar. Dogry aýtýan pähmdar. Onu pähmdarlary bankany alypdyrdy, gowy edip bir gezek çaýkapdyr. Arynjalyň arasynda başagaýlyk turup bir-birini diýişläp başlapdyrlar. Okuwçylarym o hayran alyp seredip durupdyrlar. Pähmdarlarym okuwçylaryna seredip, "Görýäňiz näme? Adamlar medüşler ýaly. Şeýle günne her kim öz işi bilen gezýär ýörýär. Ýöne bulan aralaryna goşular üçünji bir tarap, bularyň bir-biriniň arasynda agzalyk döremegle, ýani uruşmaklaryna sebäp bolýar" diýipdir. Netijäni özüň çykar. Öňüm bir adam ömrüne hiç öýlenmändir.
Bir günüm ölüm ýasygyna ýatyr. Hamyň dostýarlar gelip sorapdyrlar. Halifa, 90 ýaşa olaýladym. Şunça wagtlap näme üçin öýlenmedin? Bir syrny açyp ber. Mundan soň sen syrny aýdanyň bilenem sen hiç ziýan etmeýär. Şonda ýanky ýaşly, men özüme öýlenmek üçin bir kemsiz gyýyz boladym diýipdir. Onda ýa-ni dostýarlary dünýäde ençe milliard adam ýaşaýar. Olaňam ýarsa aýal maşgaly. Şonça gyýdyň arasyndan öz ýanyny tapyp bilmediňmi diýip sorapdyrlar. Onda ýaşly birini tapdym diýip jogap beripdir. Birini tapan bolsaň näme üçin öýlenmediň diýip dostýarlar janypdyrlar. Onda ýanky ýaşly o tapan gyýdymam durmuşa çykmak üçin bir kemsiz oglan gözläp beren eken diýip jogap beripdir. Netijäni öýden çykar. Öňem bir ýaşly ýigit pähimdaryň ýanyna barıp sorag beripdir. Pähimdarym, näme üçin Qur'an adamlar käbir baý adamlara görä sada hem dostluk bolýarlar? Sebäbi näme diýdi? Onu pähimdar oňa han ýaşly ýigit sen bir äpişgeden daşar seyret näme görýän diýipdir. Ýanky ýaşly ýigit äpişgeden daşar seyredipdir-de çagalan oýnap ýöreni görýän diýipdir. Onda ýanky pähimdar ýüz görülýän aýna çykarypdyr-da indi muňa seyret näme görýän diýipdir. Ýanky ýaşly ýigit ýüz görülýän aýna seyredip men özüme görýän diýip jogap beripdir. Şonda pähimdar aýdypdyr. Görýänmi ýigit? Bulan ikisem şowur materialyň ýasalan aýna. Ýöne oňa bir azajyk kümüş tepseň, ol diňe özüň görkezýär diýip jogap beripdir. Netijäni öýden çykar. Ýöne bir adam pähimdaryň ýanyna barýar. Pähimdar diýär men dilimden ýaňa kän günah gazandym diýär. Köp adamlar göwüne degdim dilim diýär saklap bilmän ýa kän urlum dilim kän goýurdy diýär. Ine şol eden günahlarmy diýär, o däl erbet işlemiň hemmesini ýa-da ýuwmak isleýär bir zatlar edesim gelýär diýär. Näme bolar diýip ýanky pähimdarlar maslahat soraýar. Pähimdarym aýtja bolýar diýär. Barçan gitdi diýär. Bir halta tovuğun yelegini alıyor. Onun diye iň beýik zdanýanyň ýokarysyna çykdy. Şo taýdan aşağı pytyrat diye şol yelekler hemmesini diye. Ulan bolýar diýip gidýärdi bir halta yelek tapyp baryp jaýyň üstüne minip barn uçup goýberýär. Ýa-da pähimdaryň ýanyna gelýär. Pähimdar men etdim. Diýişiň ýaly. Boldy minni diýär. Ulan pähimdarym aýýok, entek bolanok. Bol entek men sana beren ýumşumyň bir böleçigi diýär. Indi näme deýin onda diýäli? Indi gitdi şol yelekler hemmesini çöplep bir halta yelek etdi. Netijäni möhüm çykar. Öňe bir hudaşyk bar ekeni sen ýaly. Surat çekmäge görýär diýär, bir portret surat çekipdirdi. Adamlaryň köpçüligiň geçen ýerine ýolla goýupdyr, aşagyna bir ýazy goýupdyr. Surata seyredin we kemçiliklerini bellep geçin diýip. Ya adamlar onun ýazgysyny okap, ýa portretin ýüzüni bellikden ne olur ya her kim halayan yerlerini, halamayan yerlerini bellik edip ýüzü bulamyjak bolupdy. Ertesi gelip görýärdi, oy, ruhdan düşýär. Doğru. Aýny men surat çekçekkä adamlar halana okenmek surat çekişimi. Menden bir hudaşlyk bolmy diýip, o gama batyp öýüne şeýdi oturýarka, ejesi gelýär. Ma göwnüp göreýin diýip. Ýoğluna diýär, oglum, dawa sen täzeden surat çek diýär. Aşanyň ýöne ýazgysyny ýetip goýarlyar. Ulan bolýar diýip ýene bir surat çekkä portret. Onam şo dünýäli köçede goýýarlar, aşanyň ýöne ýazgysyny ýetip surata seyredin we kemçiliklerini düzedin diýip ýazýarlar. Ertesi gün gelip görýärler bolýan, suratyň ýüzünde hiç belligem ýok, düzetsem ýok diýär. Netijänim näden çykar? Öňe bir köpçülikde Omar Hayyamy sen hudaýsyz, sen ogry, sen mudam etip ýörsiň diýip kimsiz sözler aýdyp gyýgyrýar diýär. Omar Hayyam piňine de däl diýär, olyn daşna synap duranlardan bir özüne ol jenseriýany olanlaryň biri Omaryň ýanyna barýardy. Soraýar, nädip beýdi bilýär? Sana näçe kimsiz sözler aýdýarym bolýar, piňine dalan ok diýär. Omar Hayyam bilýärdi, ýör diýip ýankyny
ýanyna alyp gidýär. Bir yerlere barýardy, bir köýne sandyk tapyp şo sandygyň içine atýar, içinden ömer kirli, ýyrtyk diýe bir halat tapyp, men şunu geý şu diýe tüz saňa bolajaklar, şu diýe sen özüňe laýyk iş diýe bolýan. Ýan koglanam, Omar sen dälimi diýer. Seret men ustaşma diýer, şunu ýyrtyk diýer, kirli zat geýerin, men üstüme diňe görmeýän zat diýer. Omaram gülýärdi aýtdy, görýäňdäm diýer. Sen şu eşigi diye üstüne giýbem görüyorsun gelmeýi ýaly. Men ýankyň diye aýdan sözlerini piňime dalmaýan diye. Netijäni öwrüň çykar. Adamyň durmuşynda 3 saat wagt gelmeýärdi ýa. Bir jan saglyk wagt demem pulýar. Sağa wagtyk. Wagtymyz bar, janymyz sagat diýene sowmagy pulumyz ýok. Onuň okulda oturup işläp başlaýar, soly pul gadan başlaýar. Mene jan saglygymy gowy. Pulumyzdan bolup başlady ýöne wagtymyz ýok sowmagy. Ondan soň garraýar, soly saglygymy ýetişýär, diýip olar işläp gadan başlaýar. Wagtymyz bar, pulumyzdan bar, sagalymyzdan da hot getirip başlatdy işläp. Ýöne jan saglyk tap öýlen bar. Şoň üçin netijäni özüňiz çykaran pursatdan peýdalanyp size täze ýylyňyz gutlap, täze ýyllarda size şu 3 saat ählisi bilelikde gelmegini arzu edýär.